Üçüncü, adamlar ve medeniyet. People and culture diye. Elbette bulam gerekli ve öňe çykjak umman hünärleň biri. Bunun içine mysal üçin psikologlaram goşup biler. Esasen pandemiýa döwründe bilýär-de, ondan öň we soň psikologik tarapdan näsalyk bolýar, adamlar käwirlen alady diýenem bolarka eýle belýär, işini ýitirenler bolýar. Umman şolara gollaw bermek üçin psikologiýa mysal üçin ulgamynyň ösçügini häzirden aýdýarlar. Ýa-da mysal üçin daşy görmek ýaly adamlar any ýakyn kompýuterlerle işleşip daşy görmek ýaly kynçylyklar boljagam häzirden aýdylýar. Mysal üçin şolary bilýän, şolary düşünýän analitiklar ýa-da Lukmanyň öň plana çykjak diýip aýdylýar. Muň içine aşpellerim oýup biler. Elbetde adamlaram nahar ýemeli bolýar. Ýa-da mysal üçin gowja datly bişirýän hünärmenlerim muňa goşup biler. Ýöne esasy ýanky makalada bellenip geçilýän uğurlar şolar diýip bellenýär. Birinjisi information technology recruiter. Yani informasiya teknologiýasyna düşünýän, işe alýan hünärmen. İkincisi human resources partner. Bulam bilşiňiz ýaly kadrlar bölümi diýerler-de. Häzirni has dünýä derejesindeki termin ulanýarlar HR department diýip eşitýän bolsaňyz. Human resources diýilýär. Kadrlar bölüminden işleşen bölüm. Muňa mysal üçin ýanky LinkedIn'e mysal beripler. Aslında her kampaniýanyň özünde kadrlar bölümi bolýar. Ýanky kadrlar bilen işleşen umman bölüm bolýar ýa-da adam bolýar. Kä halatlarda mysal üçin ýanky uly kampaniýalaryň kadrlar bölümi eger gözleýän işgärini tapyp bilmeseler, ýanky LinkedIn ýaly uly platformalary ýüz tutup, şolardan ýanky özlerine degişli özlerine gerek işgärleň rezümelerini ýa-da ýanky terjime hallaryny, CV-lerini satyn alýarlar. Muňa mysal ýokmyn elbetde şonu beripler. Talent acquisition specialist, ýani talentlary ýüze çykarýan hünärmen. Business partner, iş partneri, bunu LinkedIn'e şoňa mysal beripler. Human resources business partnerim elbette ýanky kadrlar bölümini işleşen iş partneri diýip asaplap bilersiň. Umman şu ulgama degişli öňe çykjak kärler şular diýip bellenýär. Top skills, ýanky hünärleri recruiting, talantly, ukuply işgärleri gözläp tapmak, olary iş almak, ýaly ukuplary bolan düşünýän adamlar. Human resources kadrlar bilen işleşip bilýän, kadrlaryň işleyişine düşünýän ukuplar, business management, iş dolandyrşyna düşünýän, project management, proýekt taslama dolandyrşyna düşünýän, people management, ýanky adamlaryň dolandyrşyna düşünýän, compensation and benefits bilen gaty ünsürmeli zatdan biri, eger şu ulgamda işleýän bolsaň, kadrlar bölüminde işleýän bolsaň, hakykatdan compensation, aýlyk haky we işgäriň öz dolu haklary bolýar. Ve olan aýratynlyklar bolýar. Mysal üçin öňkü döwürleri gözegime getirýän bolýan, ýani bir şertnama ýa-da kontrakty, ýani serilen noktada bir iş tapan adamlar derrew ýanky kontraktyň içine seretmän gün gol çekmek bilen bolýardylar. Ýöne soňky döwürde ýanky adamlaryň elbetde aň düşünjesi näçe sowatlygy ýokarlanýar. Elbetde inniki ýaşlar, häzirki adamlar ilki bilen kontrakt sana hödürlenen wagty ýa-da ýanky şertnama hödürlenen wagty näme diýýär içindäki maddalar okuýarlar. Haçan işden çykaryp bilýär, näme diýip çykaryp bilýär diýen ýaly sorawlara jogap gözleýärler. Şoň üçin umman siz bir adamy işden çykarjak bolsaňyz, ýanky kontraktyň içindäki maddalara salgylanmaly bolýaňyz ýa-da kanunlara salgylanmaly bolýaňyz. Birden adam sizi işden çykaryp bilen zok. Iň bolman 2 aý öňünden ýanky duýdurup, onu işden çykarmak ýaly bir mailnama etmeli bolýaňyz we ýöne işara duýdurmaly bolýaňyz. Ýanky duýdansy işden çykaran ýagdaýynızda da elbetde ol işgär gidip sizden arkaýyn degişli organlara baryp sizden dolu hakyny talap edip bilýär. Şoň üçin ne şuňa düşünýän, şu prosesiň näme işleýänligini bilýän umman hünärleň, ukuplyň has öňe çykjak aýdylýar. Foreign languages bunu aýtmam gerekkä, düşünikli. Ýanky daşary dillerini bilmek elbetde emmek şeňen bilşi ýaly häzirki wagtda gaty möhüm meseleniň biri hasaplanýar.